الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد در او قیل و قال محمد Tamamy hazyrin mejlisden muaddebana haýyş etýän yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhunyň on sekizlenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ünwany Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu we sahabeýi kiramlaryň murteddinler bilen dinden gaýdanlar we zekaty men edenleriň mukabylasyna jihad eden wakyasy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Dünýäi fanydan rehlet edenden soň, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu jaýyna janyşin mukarrar bolandan soň, mantykalarda täze musulman bolan kowumlar bardy. Badiýenişin, gyşlaknişin kowumlardan, dagystanlykda, çöl-beýabanlarda oturýan araplar bardy ki, olaryň ekseren we umuman ýürekleri gaty bolýardy, seňdil bolýardy. Illa maşaallah. We ekserisi zordanrak Yslamyň, Kuranyň, ähli yslamyň syýasatlarinden gorkup musulman bolanty. We bular zekat bermekligi özlerine bir agyr ýük tasawwur etýärdiler, bir tawan tasawwur etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň amilleri baran pillasynda hem bazylary köp kynlyk bilen mallarynyň zekatlaryny berýärdi, düýeleriniň, padalarynyň, goýunlarynyň, geçileriniň. Wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gitdiler, wefat etdiler. Arabyň bu kabylalary eşidip, bularyň bazylary şol täze musulman bolup, zordan dini yslama dahyl bolanlar, bularyň özi murtat boldular. Ýagny yslamdan gaýtdylar. Nauzubillah olar şulak diýdiler ki, indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat edenden soň indi yslamyň wagty ötdi diýip, yslamyň wagty halas boldy diýip pikir etýärdiler. Şol jähetden ketde-ketde kabylalardan birnäçe kabylalar bularynyň o zekaty men etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem amili zekatlary ki iberipdi, bularga zekat bermediler we aýtdylar ki indi zekat halas boldy diýdi. Indi bizler zekat bermeýäris diýdi. Kabileýi Esed diýerdi we kabileýi Gatfan diýerdi we kabileýi Taý diýerdi. Şu üç kabile köp ketdeken-ketdeken kabileler, kowumlardy. We bularyň başumuly serdarlary bilen we bularyň moýsefitleri bilen bular zekaty men etdiler. Zekat berjek däl indi diýdi. We soň bular öz üstlerine bir neperi namaýanda mukarrar etdi, serdar mukarrar etdi. Tulaýha binni Huwaýlidi Asadi diýerdi, Bani Asad kowumyndan. Tulaýha binni Huwaýlidi Asadi. Munuň özi zamany jahiliýetde, kehanetde, palbinlikde meşhurdy. We kowumyň bir serdarydy. Muny özlerine namaýanda mukarrar edip, Medine-i Munawwerege iberdi. Birnäçe ýanynda neferler bilen, namaýandalar bilen baryp, sizler Medinä baryp aýdyşyň, Pygamberiň jaýyna her kimi ki janyşin bolunmasa şonuň bilen we şonuň Hemdiwanlary bilen aýdyşyň ki, bizler indi zekat berjek däl diýip aýdyşyň diýdi, nauzubilla. Namaz okyjak we yslamyň başga ahkamlaryny berjaý etjek, emma zekat berjek däl diýip aýdyşyň diýip, bular Tulaýha binni Huwaýlidi Asadiniň gapdalynda birnäçe namaýandalary goşup, Medine-i Munawwara iberdiler. Medine-i Munawwara gelip, Hezreti Abbas razyýallahu taala anhuga bular mehman boldy. Soň Hezreti Abbas razyýallahu taala anhuga aýtdy ki, bizleri Abu Bakryň ýanyna alyp bargynyň diýdi. Hezreti Abbas razyýallahu taala anhu bul namaýandalary Hezreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu taala anhuň ýanyna alyp bardy. Hezreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu taala anhu bular bilen mulakat etdi. We birnäçe sahabai kiramlaryň moýsefitleri, muşawirleri, serdarlary şol mejlisde, şol mejmada bardy. Bul gelen kowumlaryň namaýandalary Tulaýha binni Huwaýlidi Esedi aýtdy ki, Bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wagtynda zekat berdik diýdi. Zekat berýärdik. Çünki ol wagtda zekat bermeklige bir sebep bardy diýdi. Indi ol sebebiň özi zekat bermeklige halas boldy, şol jähetden bizler namaz okyjak, amma zekat berjek däl diýdi nauzubilla. Bizleri kowumlar namaýanda edip iberip goýberdi. Bizler Islamyň başga rükünlerini kabul etjek amma zekaty bizler kabul etjek däl diýdi nauzubillah. Bizleriň delilimiz bar diýdi. Allah Taala Kuran Şerifde aýdan Huz min amwalihim sadakatan tutahhiruhum we tuzakkihim biha we salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Sen musulmanlaryň mallaryndan zekatyny algynyň we olary bahylçylykdan, hirsden, dünýäniň muhabbetinden päkleginiň we olary günalardan şol zekatynyň tawassuty bilen olarga günalardan päklik hasyl bolsun, seniň şolardan zekat almaklygyň tawassuty bilen diýip Allah Tagala pygamberlerimize hitap eden. We salli aleýhim, we olarga sen doga etginiň, inne salateke sekenun lehum, bişek seniň dogaň olarga maýaýy sukun we rahat bolar diýip Allah subhanahu we taala şöyle diýdi. Indi pygamberlerimiz wefat etdi, pygamberlerimiziň dogasy Bizlerge zekatyň mukabylasynda ýok şol jähetden bizler zekat berjek däl diýdi. Nauzubillahi min zalik. Halaniki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem barha hadisi mübarekelerde aýdan ki, Meniň sünnetimi we meniň halyfalarymyň sünnetlerini mähkem tutuňlar. We ony ajy dişleriňiz bilen dişläňler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň warisynlarynyň halyfalarynyň duasy hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň duasy bolmaly. Amma bular bul aýatdan keşfahmlyk etdiler, galatfahmlyk etdiler. Öz nef'ine mutabyk istidlal aldylar. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala aýtdy ki, sizler bul aýatyň matlabyna, maksadyna düşünmäpsiňiz diýdi. Eger sizler kowumlaryňyz tarapdan namaýanda bolup gelen bolsaňyz, kowumlaryňyza baryp aýdyň diýdi. Kowumlaryňyza baryp aýdyň, Allah subhanahu wa taala öz Kelamy Mukaddesinde aýdan, Fe in tabu, Pes eger toba etseler, ýagny küfürden, şirkden, irtidatdan gaýdyp musulman bolsalar, kafyrlygyndan toba etseler, we akamus-salate we namazy okysalar, we atewuz-zekate we zekatyny berseler, Fahallû sebilehum, onda olaryň ýollaryny azat ediň, olar azadana zindelik etsinler, onda olar musulmany wakyýy. We eger musulman bolsa, namaz okysa, lekin roza tutmasa, ýa zekat bermese, ol musulmany wakyýy däl, ony ýazyp almaň soň, musulman bolandan soň zekat bermese. Allah Tagala Kelam Mukaddesinde aýtýar. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mübarek hadyslarynda aýtdylar ki, Islamyň özi bäş sütüne bina tapdy. Şol bäş sütüniň birisi zekat bolýar, barha eşidýärsiňiz. Eger zekaty gidermedigiňiz sizler Islamyň bu sütünini ýykan adam bolýarsyňyz, şol jähtden sizler musulman bolmaýarsyňyz diýdi, musulman dälsizler diýdi. Pygamberlerimiziň birnäçe ahadyslaryny okyp berdi. We soň bulara aýtdy ki, mutawajjy boluň. Sizler namaýanda bolsaňyz kowumlaryňyza baryp aýdyň. Zekatdan inkar etmesinler. Zekaty bersinler. Eger zekatdan inkar edip zekaty bermese, Onda biz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň janyşyny, halyfasy, kaýymakamy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň leşgerlerini alyp, sizleriň üstüňize bararys we kasam Allah subhanahu we taalaga ta wagty ki sizler pygamberiň Pygamberimiziň zamanasyndaky berýon zekatlardan eger bir oglagy hem eger sizler pes gaýtarsaňyz bermeseňiz, ýa sizler bir ýyl zekaty gaýtarsaňyz, ýa sizler bir düýäniň aýagyndaky. duşagyny hem eger sizler kem berseňiz, Pygamberimiziň wagtyndaky berýän zekatdan, elbetde sizler bilen mukatele ederis diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Allahu Ekber diýiň bu awazy belent. Bul Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň jür'atu, gaýratu, şahamatu, şujaatydy ki Islamdan, Kurandan merdanewar difa etdiler. Halaniki 3000 nefer Medinäniň her kança diliru, başahamat jawanlary, mujahitleri bular hem Medineden daşary makamy Burka Şamyň serhedine tarap jihada gidenti. Medinede onça leşgerem galmandy ki duşmanlar bilen mukabele etse. Bazy hem Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu hiç havf u hiras etmediler. Islamdan, Kur'andan difa etmeklige. Wagtyky bular gaýtdy. Sahabaý kiramlar moýsefitleri, muşawirleri Hazreti Omar razyýallahu anhu, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň daşyna üýşdüler. We aýtdylar ki, Ýa Aba Bakr Siddik razyýallahu taala anhu, Wezýetler köp wehim diýdi. Bir tarapdan Museýlimeý Kezzap pygamberlige dawa edip ol bir azrak leşgerleri üýşürip ýatyr. Bir tarapdan Ýemende Aswedi Ansiniň özi pygamberlige dawa edip murtet bolup ol bir azrak leşgerleri yslamyň hylafyna üýşürip ýatyr. Bir tarapdan murteddinler, bir tarapdan mani'in zekatlar, ýene bir tarapdan ýehud, ýene bir tarapdan nasara, ýene bir tarapdan öz içimizdäki munafyklar, bizler köp bir muşkilata galyp otyrys. Gaty bir teşennüşler peýda bolup otyr. Şol jähetden azrak howsala ediň, şulary pes gaýtaraly dänigem, şulara aýdaly ki, geliň, namaz okysaňyz maksat okyp gidiberiň, zekat bermeseňiz birbada berip oturmaň diýip meşwere bersek, bular namaz okyberseler ahyr ýürekleri mulaýym bolsa zekat bermäne teýýar bolarlar, şular bile bir muwafyka edip goýbaraly diýdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu hem şul meşweräni berdiler Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuga. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Hazreti Omar razyýallahu anhuň ýakasyndan tutdy. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, sakgalyndan mahkem tutdy. We aýtdy ki, Ýa Omar, Ajabbarun fil jahiliýe we hawwarun fil islam. Eý Omar, zamanaý jahiliýetde-ha ýaman daýawtyň. Zamanaý jahiliýetde-ha seniň jüratyň, gaýratyň, şahamatyň bardy. Zamanaý jahiliýetde sen dilawardyň. We hawwarun fil islam. Indi Musulmançylyga gelenden soň sen bir harlyk-u, zillet-u ajyzlygy berdaşt etjekmi diýdi. Aýa musulman bolandan soň sen bigaýrat bolduňmy diýdi. Ki sen bul meşweräni maňa berýörsiň diýdi. Kasam Allah Tagalaga diýdi. Eger, eger şul murteddinler diýdi. Zekatdan münkir bolanlaryň özi, şol pygamberiň wagtyndaky berýän zekatdan bir arkany, bir düýäniň aýagynyň duşagyny hem eger gaýtarsalar, men öz tabedarlarym bilen baryp şularyň mukabelesine jihad ederin, ýa şehit bolaryn ýa şulary din-yslama wapas salaryn diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Belent owazdan Subhanallah. Sen bul aýatlary Eşiden ýokmy? Bu ahadisi pygamberden seniň habaryň ýokmy? Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, wagtyky Abu Bekr Syddyknyň özi kasam içdi ki, men şul bir düýäniň aýagynyň duşagyny hem eger şularyň özi zekatdan gaýtarsalar, bermeseler, men mukabylynda jihad etjek diýip aýtdy. Şo diýenden soň men we daş-töweregimizdäki muşawir moýsefi sahabalaryň hemmesi birsellem sukut edip galdyk diýýär. Birsellem oýlanyp çotlanyp galdyk diýýär. Soň bizleriň ýüreklerimizde hem şerh-i sadr boldy diýýär. Ýüreklerimiz açyldy. Soň bizlerem aýtdyk diýýär, Eý Ebu Bekr, bizler gapdalyňda bar, näme ki sen hidaýat berseň, eger hemmämiz katyl bolup, şehit bolup tükener ýanak bolsak hem, Yslamyň bir sütünine gelip kaýsy bir kowmuň ony ýykjak bolsa, bizler onuň mukabalasyna bar seniň bilen diýdik diýip Subhanallah diýip owazy bilen. Wagtyky muwafyka ýetişdiler. Bulara lant jogap berip goýberdiler bu namaýandalara. Baryň kowumlaryňyza baryp aýdyň, eger şu ýyl zekatyň mallaryndan bir arkany, bir düýäniň ýüpüni, bir düýäniň aýagynyň duşagyny hem eger gaýtarasaňyz, ähli Medinäniň Leşgerleri, Muhammedur Resulullanyň sahabalary sizleriň üstüňize barar, ýa musulman bolarsyňyz pes gaýdyp, ýa bolmasa katyl bolarsyňyz, ýa bizleri şehit edersiňiz diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Wagty ki bular lend-u tund jogaby eşidenden soň, bular haýran bolşup gitdi. Baryp tonlaryna habar berdiler ki, mana şu rakam wakyýa boldy diýdi. Soň yzyndan şunçalyk gep aýtdylar ki, mutawajjy boluň, Medinede nepere-ha kemräk eken diýdi. Wagty pursat-a bar eger üstlerine hüjüm etsek diýdi. Köp neperleri bularyň haryç, Rumyň serhedine Şam tarapa jihad etmeklige giden neper kem galan şüpillän wagty pursaty baryp hemmesini katl etsek, nistu-nabut etsek, Yslamyny halas etsek diýdi nauzubillahi min zalik. Bular soň öz ortalarynda her kowumlar öz serdarlary bilen, öz serguruhlary bilen meşweret etmäne başladylar, Medine-i Münewweranyň üstüne, sahabalaryň üstüne hüjüm etmeklige. Murtaddinleriň özi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala anhu sahabe-i kiramlary jemledi. Hazreti Ali ibn Abi Talib aýtdy ki, sen öz ýaş kiçileriňi al dänigim, sen pelany mantyka bar-da paýradarlyk et agşam diýdi. Duşman ähli Medinäniň üstüne hüjüm et, edere goýmagynyň diýdi. Hazreti Zubeýr ibn Awwama aýtdy ki, sen öz ýaş kiçileriňi algynyň, jowanlary algynyň, sen pelany mantyka bar Medinäniň, sen paýradarlyk etginiň diýdi. Wezipäň gijesine sizleriň paýradarlyk bolsun diýdi. Ta ki Resulullanyň hariminden hifazat ederimiz ýalak diýdi. Bizler iman, gaýrat, şehamat bedenimizde jan we hun bolup dursa, Resulullanyň hariminden ta ahyr katraý hun difa ederis diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Talha bin Ubaýdullah aýtdy ki, sen hem öz hemdiwarlaryňdan barypdyr pelany mantykada sen şo ýerde keminde ýatgynyň günde agşam diýdi. Sa'd ibn Abi Wakkas aýtdy ki, sen hem öz neperleriňle bargynyň. Abdurrahman ibn Awf aýtdy ki, sen öz hemdiwarlaryňla bargynyň. Abdullah ibn Mesud aýtdy ki, sen öz hemdiwarlaryňda bargynyň. Her kaýsylaryny bir grup bir grup nefere emir mukarrar edip, Medinäniň daş-töwereginde gije paýr etdirmäne başlady. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu. Birnäçe mertebe duşmanlaryň özi imtihan üçin gelip gördi, närakamka Medinäniň waziýeti diýip. Amma kaýsy tarapdan duşman gelse şo tarapda şu sahabaýy bagaýrat-u bajüratleriň birisi keminde öz hemdiwarlary bilen bardy Subhanallah diýip owazy belent. Soň bularyň özi jürat edip bilmediler. Bu öz işlerine baryp aýdyşdylar ki Medinäniň daş-töwereginiň hemmesi bunýany marsus Gurşun guýlan ymarat şekilde puhtalanypdyr bizler içeri baryp bilmeýäris diýdi Subhanallah diýip owazy belent bu tazil kowumlar Abu Bekr Siddik ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň janyşyny Pygamberlerimiziň ýary gary ýary wefadary ki Pygamberlerimiz dünýadan gidenden soň şurakam jüratmendana gaýratmendana Islamdan difa etdiler. Kurandan difa etdiler, Mekge we Medineden difa etdiler, mesjid we medreseden difa etdiler, biu biçarlardan difa etdiler, Kuran we hadysdan difa etdi, Subhanallah diýip owazy bilen. We bularyň bul gaýratlary, bul yhlaslarynyň berekedinden Allah Subhanahu we Taala fethu, nusratu, kamýaplyk nesip etdi. Bir azrak uruşlar, mukabylylar boldy, murteddinler bilen sahabalaryň ortasynda, wagtymyz purra boldy, aýanda mejlisde inşaallahul aziz huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Pygamberlerimiziň awwalin ýary, awwalin halyfasy Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh jüraty şekili jürat bizlerge nesip etsin. We bularyň gaýraty imany şekili gaýraty imany bizlerge nesip etsin. Ta ki dinimizden Mesjid-u medresämizden, milletimizden, şeriat we yslamymyzdan difa edip, dünýä we ahyratyň kamýaplygyny kesp etmek Allah Taala nesip etsin. Subhan rabbike rabbil izzati amma ýasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ya.